Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 23-nji fevralyna aksanyna Merkezi Aziýa döwletleriniň baş tutanlarynyň konsultatiw doşugy täjegini geçiriler. Astrahan Döwlet Uniwersiteti Türkmenistanyň hyzmatdaşlygy eder. Türkmenistan Al-Jazeera teleýaýlamy bilen hyzmatdaşlyk eder. Oliato zeytun yağı tagamly kofe, ýaly habarlar ýetirýäris. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlar gepleşigimizde başlamazdan ozal, ýene-de bir hoş habar ýetirmek isleýäris. Türkmenistan aviakompaniýasy Hytaýa adaty uçur gatnawlaryny ýola goýýar. Bu barada has giňişleýän habary Atawatan habarlar gepleşigimizde tomaşa edip bilersiňiz. Gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýän seredip geçelim. Merkezi Aziýa döwletleriniň baş tutanlarynyň konsultatiw doşugy täjegini geçiriler. Merkezi Aziýa döwletleriniň baş tutanlarynyň 5-nji konsultatiw doşugy şu ýylyň sentýabr aýyna Täjikistanyň paýtagty Duşanbe şäherine geçiriler. Şeýle hem şol döwürde aralyk halat etmen halkara gaznasyny esaslandyrjy döwletleriň baş tutanlarynyň geňeşiniň mejlisini hem geçirmek meýilleşdirilýär. Bu barada Täjikistan Respublikasynyň Energetika we Suw terişleri ministrligi habar berýär. Ma'lum bolýaly Merkezi Aziýa döwletleriniň baş tutanlarynyň 4-nji konsultatiw doşugy 2022-nji ýylyň 21-nji ýulunda Kyrgyz Respublikasynyň Çolpanata şäherine geçirildi. Bu doşukda Merkezi Aziýanyň döwlet baş tutanlary sowet hyzmatdaşlygyna degişli meseleleri, ýurtlaryň arasyndaky sowda ykdysady we meden insanperwer orundaky gatnaşyklary boýunça pikir alýarlar. Konsultatiw doşugyň ýeke täknaşany Merkezi Aziýa döwletleriniň baş tutanlarynyň 3-nji doşugyna tasdiklany. Ol Merkezi Aziýa döwletleriniň halklarynyň agdaberligini şöhretlendirýär. Belläkeşlik Merkezi Aziýanyň döwlet baş tutanlarynyň ilkinji konsultatiw doşugy 2018-nji ýylyň mart aýyny Gazagstanyň paýtagty Astana şäherine, ikincisi bolsa 2019-njy ýylyň noýabr aýyny Özbekistanyň paýtagty Daşkent şäherine geçirildi. 2021-nji ýylyň 6-njy awgustynda Türkmenistanyň Awaza milli seýahatçylyk zowlagyny Merkezi Aziýanyň döwletleriniň baş tutanlarynyň 3-nji konsultatiw doşugy geçirildi. Astrahan Döwlet Uniwersiteti Türkmenistanyň hyzmatdaşlygy eder. Tatyshev adyny Astrahan Döwlet Uniwersiteti Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleri bilen hyzmatdaşlyk etmek barada ylalaşyk baglaşmak meýilleşdirýär. Bu barada uniwersitetiň medpugat gulugy habar berýär. Bellenşýäli Tatyshev adyny Astrahan Döwlet Uniwersiteti bilen Saparmat Ataşniýaz adyny Türkmen Obuhajylyk Uniwersitetining Türkmenistanyň halkara insanperwer ilmleri we öseş uniwersitetining Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň arasynda özara hyzmatdaşlyk etmek baradaky şertnama gol çekiler. Tatyshev adyny Astrahan Döwlet Uniwersitetining halkara gatnaşyklar organçy prorektor Angelina Fadina Uniwersitetining Türkmenistan bilen bagly esasy şertnamalary we taslamalary barada çykyş etdi. Iki ýurduň arasyndaky ykdysady we insanperwer gatnaşyklary berkitmek hemde ösdürmek üçin Tatyshev adyny Astrahan Döwlet Uniwersiteti Astrahanyň Türkmenistanyň konsullugy we Türkmenistanyň bir neçe edaralary bilen şertnama baglaşdy. Tatyshev adyny Astrahan Döwlet Uniwersitetining halkara gatnaşyklar organçy prorektor Angelina Fadinanyň Aşgabatda geçirilen Türkmen-Rus işgöwürler forumynyň çägine eler tutulýan ugurlarda Türkmenistanyň alan bilim edaralary bilen hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek barada ylalaşyk gazanyldy. Häzirki wagtda Tatyshev adyny Astrahan Döwlet Uniwersitetiinde Türkmenistanlaryň 600-den gowragy bilim alýar. Soňky 3 ýylyň dowamynda Türkmenistanlaryň 900 golowy bu ýokary okuw mekdebiň uçurumy boldylar. Türkmenistan Al-Jazeera teleýaýlamy bilen hyzmatdaşlyk eder. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň döwüminde döredilen halkara habarlar merkezi Arab dünýäsiniň meşhur teleýaýlamy bolan Al-Jazeera teleýaýlamy bilen hyzmatdaşlyk etmek mümkinçiliklerini öwrenýär. Halkara habarlar merkeziniň wekilleri bilen Al-Jazeera teleýaýlamynyň halkara gatnaşyklary boýunça menejeri Ihtişam Nibatullah bilen geçirilen video maslahatda maglumat alşaşy boýunça hyzmatdaşlyk etmek geljek boýunça pikir alşyldy. Ýakyn günüňorda Geňden ýaýlama berilýän bu teleýaýlymda Türkmenistan we ýurtda bolup geçýän möhüm wakalar boýunça durly gepleşikleri, dokumental filmler we beýleki video ýazgylary taýýarlamak we ýaýlama bermek babaty gurrun edildi. Doşuň barşyna halkara habarlar merkeziniň wekilleri Al-Jazeera teleýaýlamynyň wekiline halkara habarlar merkeziniň eşi we wezipeleri barada habar berdiler. Halkara habarlar merkeziniň öňünde daşary ýurtly köpçülikliň habar beriş terişdeleri bilen işgöwürlik we dostluk gatnaşyklaryny ýola goýmak hemde medpugat ulgamyny netijeli dialogu ösdürmekden ibaretdir. Al-Jazeera Media Network Dohada yerleşen iri döwlet we halkara media kompaniýasydyr. Tutuş dünýäde 70 wekilhanasy bolup 150 ýurtda giňden tomuş edilýär.
Oleato, zeytun yağı tagamlı kofe. İtalya'da kofenin tiyada bir görünüşü tayyarlandy ve kofenin muştoklaryna onu dadyp görmek mümkinçiligi döredildi. Bu yurtda zeytun yağı tagamlı kofe tayyarlandy we ol Oleato diýip atlandyryldy. Dünya welli Starbucks kofe tora zeytun yağı esasında kofenin tiyada görünüşini tayyarlady. Kompaniýanyň baş direktori Howard Schultz zeytun yağının kofeýe garaşylmadyk ýylmana goý yağ ýaly tagam berýändigini beledi. Onuň bellemeğine göre Oleato kiýerki wagtda